Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 1-nji awgustyny sanyna Awazada Rowaç kotejler toplumy açyldy. Koronawirusa garşy saqqyç taýýarlandy. Messi ýene-de bir kubogyny gazandy. Angliýanyň Zenanlar ýygyndysy ilkinji gezek Ýewropanyň çempionu boldy ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini bolsa habarlarında giňişden seredip geçelim. Awazada Rowaç kotejler toplumy açyldy. Şu gün Awaza millet saýahatçylyk zowlugyny Türkmenistanyň Senegatçylar we Telegatçylar birleşmesiniň agzalary tarapyndan gurulan Rowaç kotejler toplumynyň açylyş dawarasy boldy. Oňa şu günden diň çalşa çykan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Dawaranyň geçirilýän ýerine döwlet baş tutanmyzy Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy, Halyk maslahatynyň başlygynyň ornwatary, Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatarlary, Balkany welaýatynyň hekimi hemde Senegatçylar we Telegatçylar birleşmesiniň başlygy garşylady. Bu ýerde ýurdumyzyň medeniýet we sunugy dostlary tarapyndan ýürüýte taýýarlanan joşgyny aýdym sadly çykyşlary ýerine ýetirildi. Hormatly prezidentimiz täze gurulan Rowaç kotejler toplumynyň toý bagyny kesip, oňa hyzmat ediş merkezine, kotejlerde ýanaşyk deňiz kenaryna, raýatlaryň gowna jaý diňjalmagy üçin döredilen şertler bilen tanışdy. Ýergelenine belesek, Senegatçylar we Telegatçylar birleşmesiniň agzalary bolan Sabırly Maşgala hususy kärhanasynyň kent guruluşy hemde Güneşli deňiz hoçuluk jemgyýetleriniň buýrumlary esasynda gurulan täze toplum häzirki zaman ölümlerine laýyk gelýän 2 gatly kotejlaryň 48-sini özüne jemleýär. Umumy meýdan 10 hektara deň bolan kotejler toplumynyň guruluşyna geçen ýylyň ýanwaryna badalga berildi. Onuň açylmagy bilen 200 goloy täze iş orny döredi. Toplumyň çägindäki standart, maşgala we lüks görnüşli 10, 16, 18 otogly kotejlerde diňjalmaga gelýän raýatlar üçin ähli zerur mümkinçilikler gözüňe tutulanlar. Awaza millet saýahatçylyk zowlugyna gurulan Rowaç kotejleri toplumynyň açylyş dawrasynyň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Senegatçylar we Telegatçylar birleşmesiniň jemgyýetçilik iýmiti ugrunda iş alyp barýan agzalary tarapyndan gurulan durly görnüşli tagamlaryň görkezilişini taýinlady. Bu öýdoşly sergide hödürlenen datly tagamlar Türkmen destarhanynyň bereketi, milli we dünýä aşpezliginiň tagam taýýarlanyş aýratynlyklary bilen ýakynan tanışmaga mümkinçilik berdi. Koronawirusa garşy saqqyç taýýarlandy. Büyük Britaniýanyň alimleri koronavirus ýokanjyna garşy saqqyç işläp taýýarladylar. Geçirilen barlyklara görä, bu saqqyçyň tüýkülükde koronawirusyň omikron görnüşiniň bölejikleriniň azalmagyna mümkinçilik berjekdigi ma'lum edildi. Bu barada Reuters habarlar gullugy belläp geçýär. Saqqyç AS2 belogynyň göçürmesinden durýar. Seýnaglarda tüýkülükden alınan nusgalary AS2 reseptorlary ýerleşdirildi we olar hem virus ýüküniň kesgitlenmedik görnüşde azalmagyna mümkinçilik berdi. Alimler seýnag edilende koronawirusyň delta we omikron görnüşleri bilen kesellen näsaglaryň tüýkülüğiniň nusgalaryny ulanýar. Saqqyçyň çeýnelmegi bilen virusyň işçiňleşmegi 95 göterim azarly. Ýakyn wagtda bu saqqyçlaryň klinika seýnaglaryna başlanýar. Şonu näsaglary 4 güniň dowamyna her güni bu saqqyçdan 4-süni çeýnerler. Burun ýol arkaly virusyň ýokaşmak ähtimallygynyň agzdan ýokaşmagyndan az bolanlygy üçin işlenip düzülen saqqyç we onuň düzümindäki beloklar näsaglary koronavirus ýokanjynyň gorar diýip Pennsylvania Üniversitetiniň stomatologiýa lukmançylygy mektebiniň lukmany Henry Daniel belläp geçdi. Goloyda koronavirusyň omikron maşgalasyna degişli BA5 görnüşi tutuş dünýäde geňden ýaýrady. Ýokanjyň bu görnüşi Günorta Afrika, Büyük Britaniýa, Ýewropanyň käbir böleginde we Awstraliýada hasap alındy. Messi ýene-de bir kubogyny gazandy. Fransiýanyň pasajer topary özüniň nowatdaky kubogyny onuň düzüminde çykşaýan meşhur Argentinaly futbolçy Lionel Messi bolsa karierasyndaky 41-nji kubogyny gazandy. Israýlyň paýtagty Tel Aviv şäherine geçirilen Fransiýanyň Super Kubogy urunnaky ýarşyny pasajer topary bilen Nantes topary duşdy. Fransiýanyň çempionu pasajer topary garşydaşyny 4-0 hasabyna utup 11-nji gezek Fransiýanyň Super Kubogyny gazandy. Pasajer topary bu arzaly kubogy gazanmakdan rekord goýdy. Onuň çempionatdaky esasy beseşlerinden Lyon topary 8 gezek bu kubogy gazandy.
Messi 41-nji kubogyny gazandy. Pasaje toparynyň düzümine çykýan Lionel Messi Fransiýanyň Super Kubogynyň ýeňjisi bolmak bilen gazanan kuboklarynyň sany 41-e ýetirdi. Ol Barcelona toparynyň düzüminde 10 gezek Ispaniýanyň çempionu bolup, 4 gezek Çempionlar Ligasynyň, 8 gezek Ispaniýanyň Super Kubogynyň, 7 gezek Ispaniýanyň Kubogynyň, 3 gezek klublar boýunça dünýä çempionatynyň Kubogyny we Ýewropanyň Super Kubogyny gazandy. Messi pasaje bilen Fransiýanyň çempionu we Super Kubogyň eýesi boldy. Şeýlehem Messi Argentinanyň milli ýygnasy bilen Amerikanyň Kubogyny, Olimpiýa oýunlarynyň Kubogyny we Finalissimo'nyň Kubogyny gazandy. O ýaşlaryň arasyndaky dünýä çempionu boldy. Häzirki wagtda en köp kubok gazanan futbolçy Dani Alves bolup durýar. Onuň kuboklarynyň sany 46-a deňdir. Angliýanyň Zenandar ýygnasy ilkinji gezek Ýewropanyň çempionu boldy. Zenandar arasynda geçirilen futbol boýunça Ýewropa çempionaty tamamlandy. Angliýanyň meşhur Wembley stadionunda geçirilen final dowuşugynda Angliýanyň milli ýygnasy bilen Germaniýanyň milli ýygnasy dowuşdy. Dowuşukda 2-1 hatanly üstün çykan Angliýanyň ýygnasy ilkinji gezek Ýewropanyň çempionu bolmagy başardy. Dowuşuň esasy wagtyny ýer eýleri Angliýanyň ýygnasyndan Ella Toon, Germaniýanyň ýygnasyndan bolsa Lina Magul tapawtlandy. Goşmaça berilene wagtyň 111-nji minutyna Chloe Kelly tapawtlanyp Angliýanyň Ýewropa çempionu bolmagyna uly goşant goşdy. Ilkinji gezek Ýewropa çempionu bolan Angliýanyň ýygnasy mundan öňki 2 gezek finala çykypdy. 1984-nji ýyly Şwetsiýadan, 2009-njy ýyly Germaniýadan ýeňilipdi. Angliýa bilen Germaniýanyň ýygnasynyň arasynda geçirilen dowuşukda jan köýürler rekordy goýuldy. Wembley stadionunda geçirilen dowuşuga 87.192 jan köýür gatnaşdy. Angliýanyň ýygnasy Germaniýadan, Norwegiýadan, Şwetsiýadan we Niderlandlardan soňra çempion bolmagy başaran ýygynydyr. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň ýoldaşlary Tatarstanyň prezidentini gutladylar. Aşgabat şäherine täze prokuror bellendi. Birja täzelikleri, Singapurlu telekeçiler karbamid satyn aldylar ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger de biziň saýtymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Watan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçe hoşta bolun.